بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم هر شبی وقت سحر در کوی جانان میروم هر شبی وقت سحر در کوی جانان میروم چون ز خود نامحرمم از خویش پنهان میروم چون حجابی مشکل آمد عقل جان در راه او چون حجابی مشکل آمد عقل جان در راه او لاجرم لاجرم در کوی او بی عقل و بی جان میروم همچو لیلی مستمندم همچو لیلی مستمندم در فراغش روز شب همچو لیلی مستمندم در فراغش روز شب همچو مجنون گرد عالم دوست جویان میروم همچو مجنون گرد عالم دوست جویان میروم İlki başdan ümmetlerin içinde hayır ümmet ad alan muhterem ve mütedeyyin ve gayur ve kahraman din söýen, Alla öwen, Pygamber razy bolan eziz türkmen doganlaryma tüýs ýürekden salam berýärin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Umyt etýän Hudawende Kadire Läýezal we Kerime Bakemal we Hezreti Züljelal şu mübarek bolup duran aýlarda we mübarek bolup duran günlerde we mübarek bolup duran saatlarda biziň hemmämize aýtmak we eşitmek we emel etmek towfygyny bersin. Hudaý Tebarek we Taalanyň huzuryndan müňlerçe müňlerçe şükür etýän Hudaý Tebarek we Taala Elhamdülillah bu güni ýetişdirdi. Hemmäňiziň Rejep aýda eden taat ybadatlaryňyz, äemme sadakatu namazu araza we Mered aýda hemçinin eden ybadatlaryňyzy Allah tebarek we teala kabul edipdi inşallah Araza aýda-da şonjüre özüne gullugynda bolmaklygyny hemmämize towfyk bersin inşallah. Hudaý tebarek we teala görjegimizi haýyr etsin we eşitjegimizi haýyr etsin. Allahu tebarek we teala kyýamat gününe Bendeligi kabul edipde Resulullah-da ymmatlygy kabul edip, inşallah jenneti berinde şündüri oturmaklyga ki hetmenli oturarys Hudaý nesip etdirsin inşallah. Musulman doganlarym, haýsy ýürek bilen aýtjagymy bilemok. Hakykatdan eşke şowk. Hudaý üçin hemmäňizi gowurýan. Fakat diňe Allah derekli. Dünýäň ýüzünde musulman bolanyň hemmesi dini islamyň we meň poşty penam inşallah. Hudaý tebarek we taala mydam ýüzüňizde şundan nur ýagdyryp, janyňyzy sag edip, muhabbet ýüregiňize guýup, özüne ybadat etmeklik towfyk bersin inşallah. Musulman doganlarym özümiz bilýäs mewzugy sohanrany aýdyp ýörmeli däl. Ke bellije Arazaý öwümizden gelýär. Mübärek aýy öwmüzden gelýär. Allahyň aýy öwmüzden gelýär. Fakat doganlarym la ilaha illallah Muhammedur Resulullah ýüregiňizde bolandan soňra ki hetmen-de bar. Arazaý inşallah tä aýda çenli günäden sifir bolup çykar. Bir däne inşallah günä galmar. Musteneden aýtýan inşallah. Hiç muňa gaýgy etmäň ki la ilaha illallah Muhammedur Resulullah ki hemmämizde bar. Ondan soňra inşallah tebarek we teala tarawyjyňyzy okysaňyz, namazyňy okysaňyz, arazany tutsaňyz we güýjüňiz ýetse nefil zat etseňiz, inşallah kitaplarda aýtýar, günäden eneden dogma ýanak bolar ta aýda çenli diýýär. Hudaý tebarek we teala garşy şundan araza gelip-de öz huzurynda bolmaklygyny towfyk bersin. Musulman doganlar Hudaý tebarek we teala ýaňky okaýan aýamda we munuň yzyndan geljek aýada Iki aýada ruzanyň musulmanlarynyň boýnuna farz bolmaklygyny gowy açyklap berýär. Ýagny äwwel Allahu tebarek we teala şu surada farzlygyny beýan etýär. Ewwelen ýa eýýuhellezine amenu ybaratyny getirdi. Eý iman getiren adamlar. Ondan soňra kema kutibe alellezine min kablikum diýip aýtdy. Ýeke inşallah manysyny aýdarys. We ondan soňra leallekum tettekun diýdi. Ýagny Hudaý tebarek we taala ulakan bize bir buşluk berýän zady bize hitap etdi, Eý, iman getirenler diýdi. Näme diýdigi bolýar? Siziň imanyňyz meň ýanymda möwridi kabul. Şony bildirýär. Eý, adamlar diýmedi, eý, ynsan diýmedi, eý, iman getiren adamlar diýdi. Ulakan bize gowy zady düşünmeli zadymyz, Hudaýa şükür Allahu tebarek we taala biziň imanymyzy kabul edipdir. Eý, adamlar diýmedi, ýa eýýuhennäs diýmedi, eý, iman getiren adamlar diýdi. Bize bildirjek bolýar, siz Allah tebarek we taalaň ýanynda imanyňyz kabul, pes Hudaý tebarek we taalaň iman getiren bolsaňyz bir hökmi Hudaý eden bolsa, eýäňiziň tarapyndan gelen bolsa hetmen kabul etmeli. Eger çendiki adatyňyza ters bolsa-da, we haý-höwäsiňize ters bolsa-da, Hudaý tebarek we taaladan geleninden soňra näporum bolsa kabul etmeli. Diýdigi. Ondan soňra kema kutibe alellezine min kablikum diýdi. Ýagny näme diýýär? Arada size farz edildi. Fewri ştada tenha size farz bolan buka diýmäň, belki sizden öňçäki geçen ymmatlarda arada farz bolandyr diýip, dähşet etmäň, gorkup börmäň, agyr zat däldir, fakat size farz bolan nädir diýip, Hudaý tebarek we taala bizi şundire Nebit berýär. Ýagny boljak zatdyr, sizden öňçäk geçen ymmatlara-da men şuny aradan parz etdim, bir muşkil ýokdur diýdigi. Yzyndan Allahu tebarek we teala aýtýar, Leallekum tettekun. Ýagny bu hökmi ilahyny emel etmek faýdasyz däldir ha diýýär. Leallekum tettekun. Belki munuň bir uly faýdasy takwalygy adamynyň wujudynda tapdyrýar, artdyrýar we takwalygy döretýär diýip beýan etýär. Elbetde inşallah soň gürrüň edamyzda takwalykdan gürrüň bereris. Hudaý tebarek we teala yzyndan aýtdy, Eýýämen magdudat diýdi, eýýämen magdudat diýdi. Eý, ym bendelem, gorkamaň, bir emeli däl ki sen külli wagtyň gabap de sen hemme zatdan alyp galsyn. Ýyl boýunda kamyl arada ýok. Birçe bir aý arada bardyr. Ondan soňra agzyňy açamaly, eýýämen magdudat, der ruzhaýe mehdud diýdigi. Ýagny azajyk bildirýär ki, roza tutmaly günler kän däl, belki sanalja gün. Ondan soňra Allahu tebarek we teala bize beýan etýär. Roza tutmak küllen hemme halka-da däl diýýär şu aýaň yzynda. Belki bir iddeleri kem meriz bolsalar, ýa musafir bolsalar, roza tutmak şolara meriçiligi derekli musafiretçilik kyn boljak bolsa, agzyny aşakany soňra kaza edamaly sagalanda diýýär. Hatda yzyna-da aýtýar, bir adam bir ýeke küllen tutup bilmejek bolsa, ola-da narahat bolup börmesin diýýär. Ola-da fidýelerini bersin, Allahu tebarek we teala kabul eder diýýär. Pes hormatly jemagatlar, ruza buýruk bolmaklygyna hedef näme? Aç gezmekden hedef näme? Şony, ýagny aradan hedefni we faýdany Hudaý tebarek we teala şu gysgajyk ybarat bilen getirýär, leallekum tettekun diýýär. Ýagny näme diýýär? Ýagny ruzadan hedef we ruzanyň faýdasy takwalykdyr diýýär. Butperestli diýýär. Butperestli özleriniň hudaýlarynyň butlarynyň takarrup etmedirekli kafir ha. Hudaý diýe hudaý diýmeýärler, belki sygyra hudaý diýýärler. Ýa bir mujesseme bejerýärler, daşdan şoňa hudaý diýýärler. Şolar öz hudaýlaryna ýakyn boljak bolsa, Hudaýlaryň ryzaýatyny tapjak bolsa, ýa bir jürmi özlerinden sadyr bolan bolsa, özleriniň hudaýlarynyň gaharyny söndürmeden çüni ara tutýarmyşdylar. Ýa bir hajatlary bolsa, şony bitirtme derekli öz hudaýlarynyň ýanynda ara tutýarmyşdylar. Derwaga olaň arazasy muamele we mubadelemişdir. Muamele etýärler. Ýagny ybadat etýän abet öz ybadat belek hudaýlaryndan hajat bitirjek bolýar, ýa gahryn söndürjek bolýar. Ýöne musulman doganlar, islamda arada mubadele ýa muadele däl ha. Şuny gowja bileýliň. Çünki Hudaý tebarek we teala hiç zada muhtaç däl. Allahu samed. Hudaý binyýazdyr. Hiç bir ybadatyň eseri Allaha baranok, belki ybadatyň eseri bendäň özüne gelýär. We günä etseň-de günäň eseri bendäň özüne gelýär. Hatda rowaýatlarda gelýär, Dünýäň ýüzi üýşüp diýe arada tutsun, kafir we musulman Allah tebarek we tealanyň sandygyna bir iňňäň ujagdan edafa bolmar diýe sandygyna. Ýa beraks hemme adam ybadat etmesin Hudaý tebarek we tealanyň sandygyndan bir iňňäň ujagda kemelmer diýe. Şon Hudaý tebarek we teala Kuranda aýtýar, Estaizu billah in ahsantum ahsantum li anfusikum we in asatum felaha diýe. Eger siz ihsan etseňiz, gawulyk etseňiz özüňiz dereklidir. Eger teleke etseňiz-de özüňiz dereklidir diýýär. Pes ruzanyň hemme faýdasy we sudy özüne gelýän musulman dolar. O sudy takwalykdyr. Takwalykdan inşallah gowy gürrüň ederis inşallah. Takwa bolmaklygyň sutlygyny hemme alyk bilýär. Muňa şek ýokdur. Hatda takwaçylygy başarmaýan adam-da takwa bolasy gelýär. Hudaý towfyk bermändir. Dagygan şonuň ýüregine giriň siz, fesatda gezýän adamyň ýüregine giriň, wah palan kes ýaly men-de bäş wagt mesjide barmaklyga towfyk ber-de Allah diýendir. Pes Hudaý towfyk bermeli. Her bir şahs päklikde we bolant mertebelikde boljak bolsa, kamil insan boljak bolsa, Musulman doganlar, awadanca eginbaş geýip-de, gawja hyýabanda ýörýänimiz gerek, Hudaý Tagalaň ýanynda ynsan bolýan biha diýmäliň. Gawy ynsan boljak äwwelki gerek takwaçylykdyr. Şony Hudaý Tebarek we Teala aýtýar, Estaizu billah, Inne ekramekum indallahi etkakum diýýär. Ne gazap ulakan söz. Men fakat gawy görýänim takwaňyzdyr diýýär. Inşallah takwany aýdar takwa ýa näme diýdigi. Hudaý tabarak numra fakat melak takwalyk bilen bolýar. Insan ba kemalga. Gawy insana ilki gerek zat onuň teleke emeliniň öňüne geçmeli özi. Duşagy çölden at ýanak bolup her ýaňa urnup börmeli däl. Bi istilah efsar gusihtagiden saklamaly. Özüňi habardar bolmaly. Hiç bir gaýdy şertsiz jismi lezzetlere ýa bedeni lezzetlere sergerm bolmaly däl. Ynsan kamil boljak bolsa şeýle. Eger bir şer bar, soňra inşallah ýadymyzda aýdan mefhum şundire. Eger şekil bilen adam ynsan bolýan bolsa, kafiriň-de şekli bizden owadan ýa bizden gowy, ýa deň la agalýa. Pes şekil bilen ynsan däl Allah Tagalaň ýanynda takwalyk bilen musulman dolar. Ynsany kamyl zindegi maddyny hedef tutmakdan özün saklamalydyr. Mahsusan türkmen. Ozal taryhda belli türkmen ahyryn bula. Sen her bir zady ki ony öz perwerdigaryndan gafyl goýýan bolsa, Hudaý Tagaladan daş etýän bolsa şondan çekinmeli. Şeýle halatda bolmaklyga takwalyk diýer. Bes bir adam şu wagt özümiz özümize numra berip bilýäs. Bir adam ogrynça gezip böde, bökede, Hudaýdan gorkup özüni telekeçilikden saklasa, şol adam gat'an takwa diýip boljak. Takwaçylyk fakat ara tutmak bilen we şehwetden gaçmak bilen ele gelýändir musulman doganlar. Şehwetden gaç, arada tut, şuňa takwa diýerler. Takwa adam mydam hüjreden çykman ýatyp ders bermelidi däl. Takwa am hemme adamga, hemme adam bolup bilýär. Ynsanyň tamam zamanyna bir rejimi mänewi nyýaz bar. Behterin rejimi mänewi ynsany günäden saklajak ara tutmakdyr. Rejimi mänewi musulman doganlar. Ynsanyň tamam zamanlarynda mubtela bolan zady iki zat. Şu wagt Datýaň perwenesine baryň, gözläň. Ýa bir ahun ýeke merje bolsa şoňa baryň. Gaýdatan küllen şikaýat iki zatdan bolýandyr. Ýa garyndan mal derek uruşypdyrlar, hala algy bergidir, mirasdyr, şunday bir zatdyr, ýa bolmasa şehweti jinsi dereklidir. Eger bir müddet şehwetlerden perhiz etse insan, şo perhizini bir mudawemet etse, temrin etse, ýuwaş-ýuwaş günäden gaçmaklyk güýç şonda tagwiýet bolar ki günäden hetmen gaçar musulman doganlar. Pes Araza aýy sazendigi aý. Özüňi bejerilýän aý. Özüňi tämir edilýän aý. Ruza bir bername insan sazy. Biz şu wagt maşynymyz harap bolanda tämirgä eltýäs. Hemmämiz bilýäs, musulman doganlar. Eger özümiz harap bolan bolsak, ýagny Hudaýa ybadat edip bilmeýän bolsak, Hudaý Tagalaň gaç diýen zadyndan gaçyp bilmeýän bolsak, et diýen işini edip bilmeýän bolsak, bir tämirgah barmaly. Hetmen özümizi çekap etdirmeli. Eline bermeli ussanyň. Biziň ussamyz Allahu Tebaraka tarapyndan gelen arada. Hatdanki geçen öwlüýalar baryp bir adam şoňa mürit boljak bolsa, äwwelin destur berýän zady şoňa ara tutmakmyşdy. Äwwelin destur berýän ara tutmakmyşdy. Bir zenana pahyşa telekemişik hemme harap etýämişik diýýär bir zenana. Ýöne bir gün bir ýyl hessas bolýar. Şu musulmanlar arada gelýär diýip, takwa adamlar arada gelýär diýip, bir egin-başyny täzeleýärler. Öýlerine aňry bärde dalýarlar. Aý men-de fasyklygyma ba, onda-da şu işi edip göreýin diýip tükana baryp zat alýar, arada direkli. Tükançy-da muňa heýran galýar. Seň muny etmeli işiň däl-le diýip. Hulasaýy kelam, egin-başyny arassalaýar, suwa düşýär, zat etýär, äwwelki gün ýassysyny okaýar-da, telälige turjak ýatýar. Ölýär, jan berýär. Fasyha zenana, Aradan istikbalyna bardy. Bu öldi diýip eşidilende näçe gün öwçek atdan gapysyna barmaýar hiç matlyk islenýär. Hemsaýalary bilýär şu öýde bir zat bolmaly. Çünki pasyk bolan hiç kim baranok. Penjareden gözi ýaly gördi ölüp çaşyp baty. Muny öýünden çykarýarlar düze oba isi muzahym bolmasyn. Ne jynaza okuýarlar ne zat etýärler. Allahu tebarek we teala Musa pygambere destur berýär. Eý Musa falan ýere bar, falan ýere jerýan bardyr, adamlary üýşür-de şoňa jynaza çyk diýýär. Musa pygamber jynaza çykýar. Gawy jaýlaýar, ondan soňra Allahu tebarek we teala arz etýär, Päk Perwerdigara, hikmetini sen gowurýaň, men bir düşüneýin-de şuňa. Meň ymmatym menden kän soraýar. Hemmalyk ýigrenip şun jynaza çykmany äpberdiler. Men ke pygambaryň bolaýyn, sen maňa destur berdiň şu zenany näme etdi diýýär. Bir eňlendi-de görlen zady ýok diýýär. Allahu tebarek we teala näme diýýär? Eý Musa diýýär. Subhanallah. Behterin görýän aýym gelýär diýip şoňa amadegi tapdy diýe. Şonda jany ajaly tamam bolupdy diýe. Men hemme günähimi geçdim, jaýy biduni sual behişte zenanym diýe. Elhamdülillah biz onjure däl. Beş wagtdan galamzok. Takwa hemmäňiz musulman doganlar. Biz araza tutup biz istikbalyna barsak näjür bolar musulman doganlar. Pes hewra habardar bolaýlyň. Inşallah tebarek we taala Hudaý tebarek we taala hiç deriq etmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilýär. Men ümmetim ruza tutmak bilen özleriniň hawa hewesine galyp bolar teleki işlere gitmez diýär. Musulman doganlar, her ulakan kepba, araza tut özüň sakla diýýär. Araza tutýan adam bilen diýýär, Allahu tebarek we taala arasynda hiç fasyly ýokdur diýýär. Men ozal-da aýdandyryn bir jelesede munasybatlarda. Allahu tebarek we taala Musa pygamber Tur daga çagyrýar, munajat kepleşjek bolup. Rehnamaty Jibril aleyhissalatu vesselam. Jibril Tur dagda goýýar Musa pygamberi, özi on metr bir rowaýatda alty metr beýräkde durýar. Şonda Musa kepleşmäge duranda Jibril çygyryp aglaýar. Musa pygamber, Eý Jibril näme aglaýaň sen diýýär. Onda Musa men-de seň eşden sesiňi eşdesim gelýär diýýär ki Allaň sesi bolsun diýýär. Musulman doganlar, seň sesiňi eşitjek-hä Alla gowja gulak asayly. Şonda Musa näme diýýär? Eý, Jibril diýýär, meň gulagym eşitmeýär fakat, kölegiň eşitmek ijazasy ýok, şony ýakamyň diýýär. Fakat gulagym diýýär. Musa pygamberimiz jest alýar, iftihar etýär. Hudaýa ýüzlenýär, Päk-ä Perwerdigara, menden ýakyn bendäň barmy saňa diýýär-de, sen men Jibrilden öwüşjekmi diýýär. Allahu tebarek we teala näme diýýär? Eý, eý Musa diýýär, seň bilen meniň aramda şu wagt 70 perde bar diýýär. Her perdäň mesafeti näçe-ha kilometr diýýär. Emma diýýär, ahyr zamanda diýýär, maňa bir pygamber geljek ady Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Men şoň ümmetine bir arazy berjek diýýär. Bir ýylda birçe aý diýýär. Şola dodaklaryny gurdup, ýüreklerini täpsiredip diýýär. Men gerekli arazy tutjakly diýýär. Izzetim bilen gasam içýän şola bilek meň aramda perde ýok diýýär. Perde ýok diýýär meň bilen şoň arasynda diýýär. Seň bilen meň aramda 70 perde bar diýýär. Hudaý bilen kepleşesin gelýän musulman doganlar, bir gün ýa soňrak gün ýa ertir hulasy şuru bolýar Hudaý bilen kepleşjek bolsaň. Biduni perde. Aýdanda Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Edebimizde habardar bolaýlyň ha. Näme şu wagt bir magamdar bilen kepleşjek bolamda huzuryna baramyzda özümizi tip berýäs. Özümizi amada şady etýäs. Sen kim bilen gürrüň etjek? Şol magamdary halk eden Hudaý bilen gürrüň etjek. Pes aradaga amada bolaýly, tipimizi dogurlaýlyň musulman doganlar. Hatda ýatamyzda, turamyzda, kepleşemizde her bir edebilje dagygan ýaňky hadise görä Hudaý tebarek we teala gözläp dur Hudaý bilen kepleşýärse. Bir tarapdan gaty her bir ehtiyat etmeli zat, bir tarapdan bize iftihar. Ke Musa pygamber bilen arasynda 70 perde bilen kepleşipdir, biz bilen biduni perde kepleşjek. Beh beh ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz musulman doganlar her bir gaýrat edeliň. Arada tutmak jihad-y ekberdir. Arada tutmak jihad-y ekberdir. Şon bämelli insan öz nefsi bilen we şehweti bilen jihad etýär. Ramazan aýy hak bilen batylyň uruşýan aýydyr. Hatda ki musulman doganlar şu wagt bir berresi etýän görüň. Jahanda arada aýda hatda arada tutmaýan adamlardan da birme jorum kemelýändir öňküden. Araza tutmaýanlar da bir ehtiyat etýändirler. Pes araza hewra habardar bolaýyn. Araza tutýan adam aç gezmek we suwsuz gezmek bilen öz nefsi bilen mübarize etýär. Öz nefsini şikest berýär ki onuň padaşy Hudaý ýolunda aýny jihad eden ýaly. Allahu tebarek we taalaga biz hemme ybadaty Hudaý derekli etýäs. Namazy, haja etmekli, zekady araza derekli bir zat aýdypdyr, başga ybadat derekli ony aýtman şony aýtmandyr. Allah Teala näme diýýär? Es-sewme li we ene eczi bih diýýär. Allahu ekber. Araza meňki diýýär, men araza padaş berjek diýýär. Hiç perişdeleri tabşyrjak diýýär, şoň sogabyny özüm berjek diýýär. Pes musulman dolar. Hudaýa şükür şol aý öwmüzde. Şeýtanyň hemlelerin öňünde defa etmeklige behterin ýol. Şeýtan defa etýär insana. Behterin ýol we sazendederin taktik musulman doganlar ara tutmakdyr. Men näme bilek şeýtanyň öňünde durup bilerkam? Gama bilenmi, pyçak bilekmi, näme bilen durup bilerkam? Ýok. Fakat ara tutmak behterin taktik jihaddyr. Jihaddyr. Şeýtanyň öňünde durjak bolsaň, hadysda gelýär, Al Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, "Es-siyamu junnatun" diýýär. Arada perdedir diýýär. Şeýtan gelip bilmer, ýöne mälem ýahrika, araza tutýan adam arazaň hormatyny saklasa diýýär. Pes musulman doganlar, ruza tutmak ne fakat takwalygy adamyň wujudyna tagbiýet berýär, belki insan ruhy rawanyna, hatda jesmine we galbine arameş berýär. Hatda jesmi zahyry arazy arameş berýär. Ruhy we jesmi saglyga sebepdir. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, Araza tutuň, tä salim galyň diýipdir. Pezeşki kul. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. We ýene aýdypdyr ki, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Mäde tamam dertleriniň öýüdir mäde. We şonuň dermany araza tutmakdyr diýýär. Şu wagt ilmi pezeşkide we behdaş taýdan sabyt bolupdyr ki, ara tutmak ruhy rewany ynsany küllen salim etýär diýe, bedeniň salim etýär diýe, täsiriken çerbi aýyrmada, feşarhun aýyrmada, gand aýyrmada diýe, hatda inki musulman däl kafirler danyşmentler-de öz merillerine zadimi ertini agşama çenli diýip aýtýarlar diýe. Ýöne ara tutmaklyk namys etýärler diýe. Araza tut diýmeklige namys etýärler diýýär. Ýöne dwaja saat gaza nehur diýip aýtýar diýýär. Heşt saat gaza nehur diýip aýtýar diýýär. Wagan özleri oturyp hatda ki gülüp aýtýar şuny biri masgara edip aýtýar şulary. Hatda ki oglança gapyny baglapdyrlar, durbin goýupdyrlar. Kafir bolup duran danyşmentler doktorlar oturyp gülüşýärler bir-birine. Şu Muhammediň aýdany bela ha şu özi. Aýny biziň desturymyz deň bolýar diýenler. Musulmanlar eşidämez, olar gezi galar eşitse diýen-de. Musulman dolar, wakan düşünjelidir. Bir aý arada ynsanyň bedeni täze tämir bolan maşyn ýalydyr. Semmi zatlardan rahat bolýandyr. Pes musulman dolar, küçekdirin bahana belek aradan goýmaýly. Aradan goýmalyň. Ýene köp faýdalar şu ara tutmakda bar ki, hemmesini aýtmaklyga wagt ejaze bermeýär. Emma, musulman doganlar, bulary ýagny şu faýdaýy pezeşkini aýtmadan maksat bi däli ki ynsan şu zat derek ruza tutsun. Hudaý derekli arada tutmaly. Hudaýyň rezaýeti derekli arada tutmaly. Ýöne Allahu tebarek we taala arada tutan adama şu padaşy berýär, salamatyny berýär. Bir muga ta salamaty derekli Feşar-hun derekli, tenzimi gant derekli tutsak, onca ýene kafir danyşmetler tutýarlar, onda Allahdan sogap bolmar. Biz Hudaý derekli tutaýly. Hudaý tebarek we teala öz fadly ehsany bilen ara tutýan adama şöyle bereket berer. Hatda şair näme diýýär? Ço ibadet To ibadet ço kargeran bi şerde most mekun. To ibadet ço kargeran bi şerde most mekun. Hace hud Bende perweri nik danet diýýär. Sen Hudaý diýe tut, Allah tebarek we taala öz nädip bende bejermekligini berýändir diýe. Ýene bir bereketi musulman doganlar, araza tutmakda, araza aýda ijtimai faýdalar bardyr. Bir jemi faýdasy bardyr. Ruzy tutýan insan aç suwsuz gezmek bilek baý adam, ýöne araza tutma. Aç suwsuz gezmek bilek suwsuz ýaşaýanlar ýadyna düşýär. Aç gezýänler bilen hemderdi etýär. Oňa görä Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu aýa şähril mewasat diýýär. Mewasat diýeni mahy hemderdi, bir-birini tanymaklyk. Pes musulman doganlar, şu şähri mufazat fakyr-fukara bilen dertdeş bolmak, şolaň hesni özüňde wujuda getirmek musulman doganlar. Pes amuzedeterin mah, mahy Ramazan. Saňa ders berýär. Asuda dindigi etýänler, fakyrlyk derdini we açlyklygyň tämini datmadyklar mümkindir, fakyrlaryň halyndan gafyl bolsunlar, özleri-ä mes geçýär. Emma şu arada, şu Remezan aýy bular ýaly adamlary bigifletden oýandyrýar. Eý, baý aga gördüňmi diýýär, ertirden agşama çenli aç gezdiň, mydam aç gezýänler näme etýänkä diýýär. Şony düşün ha diýýär. Ýoksullaryň derdini we açlygyň halyny ýadyna salýar. Olaryň halyndan saňa habar berýär musulman doganlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu Ramazan aýyň hakynda aýtýar, Men takarrabe minhu bi hisletin kâne kemen edda faridatan fîmâ sewâh. We men edda faridatan fî kâne kemen edda seb'îne faridatan fîmâ sewâh. Bir adam diýýär, Araza aýynda nefil iş etse, sadakadyr. Nefil agşam namaz okymakdyr. Başga wagty aýny farz okaýan eden ýaly sogap bardyr diýýär. Araza aýyň nefli başga wagtyň farzy ýanakdyr diýýär. Bir adam araza aý birçe farzyny bitirse diýýär, başga wagt 70 däne farz bitiren ýaly diýýär. Musulman doganlar, sogap dökülip baty, dowzah bahadyr ha. Jennet aňsatjak. Dowzah baha, sen dowzaha janyň köýmeli. Halas etmeli, janyň köýmeli, malyň köýmeli, gorkujyňa ogrynça etmeli. Şula dowzahyň gyýmaty. Emma behiştiň gyýmaty rahat. Janyň da köýenok, malyň da köýenok, Allah Taala behişt berýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýene aýtýar, Afdalul a'mal idhalus surur alel mu'minin. Amelleň iň gowusy musulmanlaryň kalbyna hoşluk salmakdyr diýýär musulman doganlar. Pes gaýrat edeliň. Ýoksul adamlary hoş edeýliň. Pes mu'min adamyň göwnüni hoş etmeklik Resulullany razy etmeklikdir we Resulullah razy bolsa-da Allahu tebarek we taalany razy etmekdir musulman doganlar. Şuny bileýliň, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Bir fagyr seň gapyňa gelse kömek et diýip diýýär. Äwwel Allahu tebarek we taalaň gapysyna barandyr diýýär. Hudaý tebarek we taala seň adresiňi berendir diýýär. Ýüregine guýandyr, palanyň ýanyna bara, berer diýip aýdar diýýär. Musulman doganlar, garyp-gasar gapymyza gelende, eger barymyz gelse, şoňa enfak-y ehsan edeýliň. Çün Alla adres beripdir diýýär. Enfak ehsandan pi pi bipaý galmalyň. Mahsusan şu fazyletli Ramazan aýdy ki onuň sogaby ber hewre kändir. Gowja gözläýliň. Hewre ýoksullar oglanlaryň ýanynda utanyp-da şermende bolýanlar kändir. Ha hatda men eşitýän bäzi hanawadan karty ýaranasy nanawaýyň elinde girow diýýär. Fakat jeste çöregi ýetýär diýýär. Ýag näme etmeli, tüw näme etmeli, pezeşki zatdan näme iş etmeli. Miriläpdir nämiş etmeli musulman dolar. Ýoksullary gözlemek mu'min adamyň iňki muhum işleriniň gürrüň işidir, muhumdyr. Hatda Kuranda ahadisde gelýär selef salyhyň da sözleri şi her bir gat täkit etýärler. Mu'minleriň hajatynlaryny bitirmek we zindegilerinden muşkil çözmek hemişe musulman doganlary bir bernameye zeruriligiň listinde bolsun. Bir list tutýan bolsak berindi zindigimize hetmen şoda ýazgyly bolsun. Günde palança tümen garyba kömek ederin. Hatda diýä kitapda gelýä Juma namazyň diýä taryhda diýä gysgajyk suratda iňki gawy bolan hutbasy äwwelden şu wagta gelýänçä şondan gawy hutba numra bermändirler Ymam Şeýh Abdulkadyr Jeýlani bir jümle aýdypdyr. Ýagny şu wagta çenli hemme ulamalar näme diýýär? Hajy ahun bir sähet keplese keplesin, şoň bir jümlesiniň äseriçe ýok diýýär. Şol näme diýipdir? Sir kerdeni, sir nemudeni, şikeme ýek insany gurusne, behter est ez sahteni hezaran mescid der ruýi zemin diýipdir. Ýani şuny hemme öwlüýalar şuny beter tarif etdiler musulman doganlar. Emma şu mesele hakda insanlaryň derejek duşmany bolan şeýtan ki hedefi insanyň dünýe we ahyretinden saýat paýasyny aýyrjak bolýar, sakit oturmaýar, adamyn waswas etýär, meselem berjek bolanda näme diýýär, öz elinde zat galmaýar berseň. Özüň fakyr galýaň. Ogluňy şoňa berägada we sen garyplara berjegiň ýerine oňa sagtyman sal maşyn alada diýýär. Musulman doganlar, her bir habardar bolaýlyň, şuny dogrulajak bolaýlyň özümizi. Ýa falan fakyr olar sen ýumuş gireň diýip etmedi ahyryn. Falan doganyň seň bilen ýaman ahyryn garyp bolsa bolsun. Ol aýal doganyň bar ahyryn o-da garyp oty. Gözi aksyn berme. Ozal mirasdan mal al ahyryn bol. Şu zatlary şeýtan sana tezrik etýär. Tezrigi endişe etýär musulman doganlar. Pes heore habardar bolaýyň. Allahu tebarek we taala öň gybalynda imanly adamlara näme diýýär? Estaizu billah. Eş-şeýtanu yaidukumul fakra we ya'murukum bil fahşa. Wallahu yaidukum magfireten minhu we fadla. Wallahu wasiun alim diýýär. Eý meň bendelem diýýär. Eý Muhammediň sallallahu aleyhi ümmaty diýe, gowja gulasyň diýe. Şeýtan mydam size diýe, mal berseňiz garyp bolarsyňyz diýip aýtýandyr diýe. Emma meň wädäm näme diýe? Mal beriň magfyret edeýin diýe. Mal beriň malyňyzy öňküden köpeldeýin diýe. Indi gelipdir musulman doganlar biz haýsyny diýen etmeli? Allah tebarek taala diýen etmeli. Biz öz zadymyz ýok, öz fakyr galjak diýip-de berdirmeýän zat hetmen musulman doganlar Ol galat pikirleri kellämizden aýraýlyň, ol bizi sogapdan mahrum etjek bolýandyr musulman doganlar. Allahu tebarek we taala Musa pygambere aýtýar. Ke Mewlana Allah Taalanyň aýdan kepini Musa pygambere şer edip aýtýar. Näme diýýär? Goft Allahu tebarek we taala. Mara ba dahani dua kun ke nekerdi ba an günah diýýär. Eý, Musa diýýär, meni çagyrjak bolsaň diýýär, bir dil bilen çagyr, günä etmedik bol diýýär. Goft, Musa, men ne daram an dahan. Ýa Reb, men günä etmedik, dilimiz ýok ahyryn biziň. Hemmesi günä etdi adamlaň diýende, Hudaý tebarek we taala näme diýdi gowy musulman doganlar? Ke bize aýtýar ha şony, bize öwretjek bolýar. Goft, Huda, mara ez dahany gaýr han diýýär. Näme diýdigi? Sen bir iş et, mydam merdim saňa doga etsin diýýä. Seň wujudyň bir porum bolsun diýýä, adamlar seni görende mydam hoş bolup diýýä seň halyňa diýýä, doga etsin diýýä. Pes musulman doganlar, geliň şolaň sogabyny aljak bolaýlyň. Gatdan şuny bileliň musulman doganlar, ynanyp bolsa bermek malyň köpeltýändir. Allahu tebarek we teala Musa pygambere aýtýar, Eý Musa diýýär, git palan jaýa bar diýýär, bir hanawada garyp ýaşapdyr diýýär. Tagryban 80 ýaşajaklar diýýär. Men diýýär, şolaň ýarty ýaşyny diýýär, baý etjek, ýarty ýaşyny garyp etjek. Aýa äwwelki ýaşyny intihap etýärlermi baýlygy ýa soňraky intihap etýärlermi diýýär. Şonda Musa pygamber gelýär, adamsy aýtýar, soňrakyny intihap etjek diýýär. Sebäbi näme, äwel men jawan diýýär, işlärin diýýär, emma soňrakyda garryýaryn diýýär, garryýamda baý boljak ki, işe ýaramadyk wagtymda diýýär. Zenanasy akyllymyşdyk. Adamsyny barýar, elinden aýagyndan ogşaýar, Musa pygambere dur diýýär. Eý adam indi diýýär, beýtmäli diýýär, äwel baý bolaýyn diýýär. O näme diýip, işiň näme seň diýýär. Musa pygambere aýtýarlar, Allah tebarek we taala dileýär Musa pygamber äwwelkide baý bolmany durýarlar. Baý diýýärler. Galan ýarty ömri başlananda öňküden-de baý bolýarlar. Öňküden-de baý bolýarlar. Musa pygamber Allahu tebarek we taala soraýar, Päk Perwerdigär, sen ýarty ýaşyny garyp etjeksiňmi diýýär. Bular äwwelin baý intihap boldy, galan galan ýartyny ondan-da beter boldy diýýär. Allah tebarek we taala näme diýýär? Eý Musa, meni utdula diýýär. Meni utdula diýýär. O çyn äjirýär. Oň zenany esbes takwa zenanet diýýär. Şo baý bolan ýarsynda mal bermäne durt diýýär. Mal bermäne durt diýýär. Men ne ozal gowul berdim diýýär. Bir berene on bererin diýdim diýýär. Men ne olsam ikilenji berdim diýýär. Pes musulman doganlar, baýjak bolsak, garyplara kömek edeliň. Mahsusan hem din, hem iman bolan fakyr doganlarymyza kömek edeli. Mahsusan bir garynda ýatan doganlarymyz, bir düşekde ýatan doganlarymyz, ehýanan ene-ataň garyp bolsa, şaý şulaň bur towary nana garyp bolmasyn, tat söze garyp bolsun, bir la-agal gaýrat edeliň musulman doganlar. Gowja abraý aljak bolaýlyň, şu aýy her gowluk bilen geçireýliň. Hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Hazreti Enes bin Malik. Allah razy bolsun. Resulullahdan riwayat etýär. Resulullah aýtýar, Men hadara fi mejlisil ilmi Men hadara mejlisil ilmi fi Ramazana keteballahu lehu bi kulli kadamin ibadetsine ve yekunu ma'i tahtal arş diýär. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, bir adam Ramazan aýda süz ýanak, hä, siziň jaýdaňyz şu. Ramazan aýda wagza gelip gulak atsalar, ylym jaýda otursalar, men şoňa her bir gadamda ha, her bir günde-de, her bir gadamda müň ýyl ybadat ýazar, ýazar Allahu tebarek we taala diýipdir. Arşyň eteginde men bilen bile bolar diýipdir Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bir musulman doly aradan etmeli iş. Ondan sonra men dawama alel cemaati fi Ramazan altahullahu yevmel kıyame bi kulli rek'etin medineten temle'u min ni'amillah diye. Bir adam araday ayında cemaate daim bolsa Allah tebarek ve teala kıyamet gününe şoň her bir reketi derek laha. Bir şäher gyzyl dolduryp berer kıyametde diýer. Hudaý tebarek we taala diýýär. We bir adam üçülenji men berre walideýni fi Ramazan ýenalu nazarallah bir rahme we ana kefilun fil jenneh diýýär. Her bir adam ene atasy bolup diýýär. Ene atasyna hyzmat etse, narahaty ýetişdirmese, olar narahaty ýetişdirende bolsa baryp şolardan ozur haýy etse diýýär. Allah tebarek we taala şoňa nazar rahmetini talar. Behişde-de men kefil diýýär. Resulullah men boýun alýan diýýär ha. Men boýun alýan diýýär Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. We dördülenjisi we ma min imratin tatlubu rizar zawjiha fi ramazana illa we laha thawab Meryem we Asiya. Şansy geldi zenanlaryň. Her bir zenana Araza aýynda öz adamsynyň rezaýetini kesp edip bilse, hala dili bilek, kömek bilek, nahar bişirme bilek, telälik agzaçar bişirme bilek rezaýetini alyp bilse diýe, kyýamatda şoňa Merýem we Asiýaň sogaby ýanak sogap berjek diýe. Olar şo sogaby aljak bolup jan berdi ha. Merýem oda ýakyldy-ha. Asyýany oda ýakyldy-ha. Şo sogap aljak bolup. Emma biziň heleýlemiz fakat ärinden bir çöle merhaba-ly keýp etdi musulman doganlar. We ýene-de mahsusan şu bende aýtjak bolýan, Men kaza hajete ahihi el muslim fi ramazan kazallahu taala lehu elfe hajetin ýewmel kyýameh. Bir adam şu dünýede Birje doganynyň birje hajatyny bitirse, Hudaý tebarek we teala kyýamatda oň müň däne hajatyny bitirer diýýär musulman doganlar. Müň däne hajatyny bitirer diýýär. Bir hekaýat bolupdyr. Antik bir zat. Bir adam ölüpdir. Bir adam ölüpdir. Hä, bir teleke adam muny hiç kim ýuwmandyr. Kefellemändir. Fakat zenanasy kireýine birçe adam tutup, şuny ýuwduryp, jynaza okymaga adam ýok. Hiç ahun gelenok. Gabra garşy alyp barýarka ýolda bir aryf takwa adam oty diýýär. Bulary gör hany turupdyr, şu palan kesmi diýipdir. Onda hawa, duruň jynaza çykjak diýipdir. Jynaza çykypdyr. Ýanyna göterip barýarlar heran galypdyr. Eý sen aryf adam, muny oba küllen kowup goýberdi. Jynaza çykmadylar, hatda bizi kireýin tutuşyň zenanasy. Sen näme etdiň, näme üçin jynaza çykýaň? Onda men diýýär, agşam ýatykam ukuda düýş gördüm diýýär, Hudaý tarapdan maňa neda geldi diýýär, eý falan kes, bar palan ýolda otur gabrystanyň ýolunda bir jynaza geçjekdir, şoňa hiç kim jynaza okyjak däldir, sen oky diýdi diýýär. Indi men senden soraýan eý zenana diýýär. Şu adamyň näjür adam diýýär. Hudaý Tagala maňa näjüresini aýtma, ýöne jynaza çyk diýdi diýýär. Aýnysynda muşakzadyň aýtdy diýýär. Bir zenany yzyna düşüp geljekdir, falança kargada götürip geljekdir diýip şu muşakzadyň aýtdy diýýär. Şu adamyň näjür adam diýýär, zenany näme diýýär. Adamym arakhordy diýýär. Telek adamdy diýýär. Eý musulman doganlar! Biziň aramyzda inşallah arakhor ýok telekämiz ýok. Ýöne şu arakhor şu eden işleri bilen näjür bolupdyr, biz etsek osam näjüre bolar. Osam Ýaňky aryp heýran galýar. Arakhor, Allah Tagala maňa jynaza çyk diýdi, bir gawy iş-dä etmeýärdimmi diýýär-de. Onda bir üç iş ederdi diýýär. Biri diýýär, mes bolandan soňra huşa gelende her gezek gaty peşiman edip aglap, şikep ederdi diýýär. Hudaýa, jähennemiň haýsy gusesinde maňa jaý berjek diýerdi diýýär. Meň jähennemligim belli. Maňa haýsy guşada jaý berjek diýer diýýär. Ikilenji aýt etýän işi, mydam agşam arak içerdi, ertir mesliginden açylardy, labasyny öwez edip, gusl edip, wuzu alyp, gaw namaz okaýardy diýýär. Men-ä bilemok diýýär, arak içerdi, namaz okaýardy diýýär. Arak içerdi, namaz okaýardy diýýär. Üçülenji etýän işde diýýär, mydam şuň öýünde iki-üç ýetim bar diýýär. Hatda şolara hyzmat ederdi, öz oglanlaryndan öwe çekerdi diýýär. Pes aryf näme diýýär, pes şu zatda derek sen adamyň Allatagala bagyşlady diýýär. Pes eý mähribanlarym, eý ezizlerim, ine şu adam asly teleke bolupda Hudaý tebarek we taalanyň magfyratyny şu işde derekli ehsan derekli mustahak bolan bolsa, sizki inşallah ýüzüňizden nur tapypdyr. Geliň ýetimleri, garyp-gasyrlary hetmen gözläýliň, fakyr-misginleň, ýetimleň gapysyna barylyň, biserperestleri gözläýliň, muhtaç dul hatynly bardyr gözläýliň. Hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Dört nefere behişt aşykdyr diýýär. Dört nefere behişt aşykdyr diýýär ha. Ýani behişt aşyk bolmaly. Biri täliýel Kuran. Kuran okaýanlar mübarek bolsun size. Ämmez ahuny garaçy heleý erkek parh etmeýär. Behişt aşykdyr diýýär. Ikilenjisi diline eýe bolýan adam. Onuň munuň ýüregini agyrtmaýan adam, gyýbat etmeýän adam behişt şoňa aşykdyr diýýär. Üçülenjisi mut'umul jian açlara gaza berýän adam diýýär. Ýetimleri gözleýän adam diýýär. Dördülenjisi inşallah muny hemmämiz ederis. Arazaý aratmaýan adam diýýär. Pes musulman doganlar, arazaň fyzaýlyndan boş galmalyň. Hetmen ruza tutarys. Ondan başga ybadatlar Kuran okymak bolsun, garyp ýetim gözlemek bolsun, başga ehsan bolsun, inşallah şulardan galmaly däldir. Allahu tebarek we teala hemmämize näçe ýyllap şunjara araza tutup-da, günäden sıfır bolup öz ýanyna barmaklyga Towfyk bersin inşallah. Bir iki dagyga üç dört dagyga wagt da bar inşallah. Bir aýtjak zadyma bir aradan belli bir dogalar bar. Ýani aradan äwwelki onunda dehiye rehmet diýerler. Hudaý Tagala äwwelki ona rehmet etjek. Şonda etmeli dogal günde Rabbigfir werham we ente erhamur rahimin. Sana beriň näçeli gerek gel. Birde bolsun, ýüzde bolsun. Rabbigfir werham we ente erhamur rahimin. We ikilenji dehumna deheýe magfiret diýerler. Hudaý magfiret et diýer. Onda estagfirullahal azim min kulli zenbin we etubu ileýh. Estagfirullahal azim min kulli zenbin we etubu ileýh sana bereliň. Galan dehesinde deheýe nejat ez ateş diýer. Ýagny Hudaý tebarek we teala otdan nejat berjek diýer. Onda aýtmaly dowamyz Allahümme inneke afuwun kerimun tuhibbul afwe fa'fu anni. İnşallahu tebarek ve teala şu dogalary ederis we sorajak bolsaňyz telefony zady sorap bolar we wagtynda da inşallah pagş bolar şonda da bolýandyr inşallah. Birki dagyda inşallah izaferak wagt alaýyn. Jepbar dädem şu ehsan etme derekli wagan şu gürrüňe iýä bir şeýr aýdypdyr. Ony okyp bereýin inşallah wagan aryfany şeýr. Allahu tebarek ve teala Jepbar dädeme ejrini bersin şu mugabylynda. Ýaralylar diýýär, ýagny doganlar. Hor bolsa özüňkini gözlemek hakdyr. Öz dogan-garyndaşyň hor bolsa hetmen hak. Kesekiň-de hory bardyr ýaralylar. Il içinde habar tutup aýlanyň, Il içinde habar tutup aýlanyň, kimse çörek pula zardyr ýaralylar. Çörek pul tapmaýanlar bar. Wagan dogry aýtýany. Çörekhanada karte ýaranany goýupdyr görew. Han başga zatlar. Ýene-de zar kändir kertop sogana, Ýene-de zar kändir kertop sogana, Ýüzi gyzyp aýdyp bilmez dogana. Çüýrük pomidary dograp legene Omlet iýip, omlet edip iýýän kändir ýaralylar. Wagan dogrudyr haşy. Öz oňşuklygyny kamyllygyny gözlemäň, bir aýlanyndan görüň, mahsusan aradeý musulman doganlar aja turarlar kändir ha. Garyp biçäreler saňa ötenok, garyp biçäreler nesýä ötenok, nesýe berenokla, nämesi bar? Garyp biçäreler nesýä ötenok, aç oglanlar zat iýmese ýatanok, hiç kim habar alyp goluny tutanok, haky boýnumyzda bardyr ýaralylar, olar-da bizden sorajak ha kyýamatda hormasa. Bir mugy meň garyndaşym ne zadym ne oň azugasy meň boýnuma diý diýmeliler. Hudaý beripdir, kyýamatda senden garyp hemsaýaň sorajakdyr. Gün başynda çekdirmäni iýýäňiz. Edafe iýip gägirýäňiz doýýaňyz. Şu durmuşda garyp barmy diýýäňiz. Aç ýatan bendeler kändir ýarylar. Eý doganlar diýýär aç ýatan-da kändir diýýär. Muallem pul diýip ogluna aýtýa. Muallem pul diýip ogluna aýtýa. Oglan boýnun tawlap öýlerine gaýtýa. Gelip aglamyşlap nänesine aýtýa. Garyp näne oda galýa ýaralylar. Garyp zady ýok. Oglun aglapdyr zady üçin ýok muallem ber diýipdir. Gowja pikir edeliň musulman doganlar, mahsusan Araz aýy. Gurbanlykda üleş alýanlar tapýarlar. Gurbanlykda üleş alýar tapýarlar, oglanlary ikibaka çapýarlar. Keýp etýärler dädebaý. Öýde zat doly, et doly, ikibaka çapmana durýarlar. Ýoksullaň oglany gama batýarlar. Üçden birini sadaka beriň ýaranlar. Ýogynçykla penjaredan gözläp otyrlar, baýlaň ogullary egin-başlygy täze, öýde etmiş boty, bula zat tapanok. Näjür bolar musulman doganlar? Bir özümizi basyp göreýliň. Gözläweriň egin-başy hor bolsa. Gözläweriň egin-başy hor bolsa, depder, kagyz, kitap, pula zar bolsa, jan garyndaşlar, towanyňyz bar bolsa, ýoksullary Gözden sawmaweriň ýaralylar. Bir ýokdular bir gözläliň diýýär. Agşam oturaýlyň pikir edeýliň musulmanlar ertir bir gün arada bir barymyz bolsa lagal wajybat bolmasa sadaka-da bolsa bereýliň. Ýetimi görseňiz gujaklap aglaň. Ýetimi görseňiz gujaklap aglaň. Garyby görseňiz aklyňyz çuglaň. Mesligi götermän garyp galamaň-ha. Çarhy-pelek aýlanýandyr ýaralylar. Baý garyp-da bolaýandyr, garyp-da baý-da bolaýandyr. Baryň gidiň akylan bendeleri hükümeti gözläň, äwwel garyplar näjür bolupdyr, äwwel baýlar näjür bolupdyr. Zaman ders berýändir musulman dogry, wagan dogrudyr ha. Hudaýdan ittifak tesadüf bolsa, Hudaýdan ittifak birden tesadüf bolsa, bir garyp biçäre tawana galsa, tawan bermeli, diýet bermeli bolýar. Tarap mugabyl harjyn alsa, ýerli-ýerden kömek ediň ýaralylar. Molla Jepbar, kömek ediň ýoksuza. Molla Jepbar, kömek ediň ýoksuza. Hiç wagt ýoksuzlyk gelmesin size. Iki dünýe Hudaýym rähm etsin bize. Barymyzdan bereweriň ýaralylar. Barymyzdan bereweriň ýaralylar. Essalamu aleýkum we rahmetullah. We sallallahu taala haýry halky Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Ahyry inşallah aýtjak zadym sizden fat doga han tama bolup aýtýan Hudaý kysmet etse inşallah duşamon aradan äwwelki güni Umra gitmek kastymyz bar inşallah bir jumada ýok oglanlar inşallah bardyr bizden de gowy gürrüň bererler aýtjak bolýanym hem sizden doga han tama inşallah mende sagaman barsam mende hemmäňize beýle doga ederin inşallah taala bir wade bermejek bolýan ýalançy bolarmykam diýen araçylyk kyn bolarmykam diýen Ýogsa mydam gidemde bir däne omrany edip-de hemmesini siziň bagyşlaýan, siziň öteligiňizi siziňe bagyşlaýadym. Bu zatda inşallah oňarsam ederin, oňarmasam inşallah şu sada oturyp hemmäňize doga ederin inşallah. Siz-de maňa dogada boluň. Gidenle gitmedikle hemmäňize garşy-garşyna Hudaý towfyk bersin inşallah. Essalamu aleýkum we rahmetullah we sallallahu taala ala haýry halky Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmain. Ilahi amin tahirler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.